Size parahatlık, mehriban ildeşler. Gözlevler ve Alçılar adlı programmamıza hoş geldiniz. Bu programmamızı men Enecan ve Batır ikimiz alıp barıyaz. Geçen gepleşimizde biz Mukaddes kitaptan, Tövrat'tan, yani yaratılışta Hudaýyň maşgaly barada näme aýdyp geçenligi hakkındaky birnäçe aýatlary seredip geçipdik. Men hazır size muny okamak bilen ýatlatjak. Yaratılış kitabynda 2-nji babyň 24-nji aýatyna gelin bilelikde okalyň. Men 21-den ta 24-e çen okujak. Reb Hudaý Adamy agyr uka giderdi. Adam ukudaka Reb onuň bir gapyrgasyny alyp, boşap galan yerini et bilen örtdi. Reb Hudaý Adamyň bedeninden alan şol gapyrgasyndan aýal yaratdy we ony Adamyň ýanyna getirdi. Adam onu görüp, ine süýegi öz süýegimden, teni öz tenimdendir. Ol aýal bolar. Çünki ol ärinden alnandyr, diýdi. Şol sebäpden hem erkek ata-enesini taşlap aýaly bilen birleşýär we olaryň ikisi bir ten bolýar. Geçen gepleşimizde biz şu 24-nji aýadyň 1-nji bölegine gaty köp üns beripdik we gaty köp gürrüňler edipdik. Şol sebäpden hem Adam ata-enesini taşlap diýen böleginde. Endi bugün esasanam üns berjek temamız aýaly bilen birleşýär diýen bölegine has çuňur üns berýäs we köp gürrüňler ederiz. Batır, Mukaddes kitapda Hudaý maşgala babatda ine şu aýatlar boýunça iň esasy söz ulanýar. Bu nähil söz? Yankı okan aýadyňda gaty üns bermeli zadymız bu haçan yazılan ve ilki başta Adam ata bilen Hawa enenin yaratılışı bir misal hükmünde berilen. Adam ata bilen Hawa ene ilki baştaki yaradılan ilki erkek, ilki aýal. Erkeğin gapyrgasyndan alıp aýal ýasaldy. Hudaý. Şoň üçin aýaly sünkümden, eti etimden, bu meninki. Yani olar bir-birinin ýarym bölekleri. Biri-birinin ýarym bölekligini şol wagt Adam ata gören wagtynda, ol aýalyny tanan wagtynda oňa şeýle diýdi. Bu men sünkümden, eti etimden. Netijede näme boldy? Adam ata bilen Hawa ene olar biri-birine baglylyklaryny, ikisi birleşip bir beden bolmaly. Şol birlik, şol kämillik eden bagynda olarda bardy. Olar günah edip Hudaýyň şöhratyndan, eden bagyndan kovulandan soň, günah edip Hudaýdan daşlaşandan soň şol taýda birlik diýen başta bar olan birlik ol ýitýär. Adamyň günäsi netijesinde Adam bilen aýalyň arasyndaky birlik nesilden nesile geçdigiçe kynlaşýar. Sebäbi günä ara indi. Bozulup başlady. Gatnaşyklar bozuldy, olaryň birlikleri bozuldy, olaryň dostlugy bozuldy. Umuman aýdan wagty olaryň arasyndaky garmoniýa, olaryň arasyndaky birlik umuman düýbünden bozuldy. Şol ilki başdaky yaradylandaky manysy olary biri-birinden yaradanlygyny, biri-birine mätäçliginiň barlygy, biri-birine baglylygyny, biri-birinin üstünü doldurýanlygyny, bilelikde ikisinin bir beden, kämil bir beden bolup biljek dige bu Hudaýyň planydy. Häzirem Hudaýyň plany bizim döwrümizde de er bilen aýalyň maşgalany Guran Hudaý. Onun esasında duranam Hudaý. Hudaý maşgalany gurmak bilen Adam bilen erkek bilen aýalyň biri-birine mätäçligini, olaryň biri ikisi birleşen wagtynda, hakykatdan birleşen wagtynda, ruhda, janda, tende birleşen wagtynda dolulugyny bir bitewi bir birligi emele getirip biljekligini, bir beden bolup biljekligi bolmagy bu Hudaýyň plany. Şonuň üçin aýal
ata enesini taşlap ayalı bilen birleşer. Adam ve ikisi bilelikte bir beden olur diye. Seret Şutay'da asıl maksat ikisinin bir beden bolmağında. İkisinin bir beden bolmağı için olur käbir zatları, nämedir bir zatları taşlamalı. Kimdir birini taşlamalı. Bu ýagdaýda yazılan kitapta ene atasını taşlap ayalına kavuşar. Başkaça aydan wagtymyzda ene atasına bağlı bolýar. Erkek hem ayal hem doğulup te ulanyp durmuş gurana çeli ene atasına bağlı bolýar. Haçanda olar durmuş guran wagtynda ayal hem erkek hem iki taraptan şol bağlılığı kesmese biri bilen birleşip bilmeýär. Geçen gepleşiklerimizde bu barada gurrun etdik. Bugünkü gepleşigimizde esas noktadyna gelýäs. Näme üçin olar taşlap kesmeli? Birine birleşmek için ikisi bilelikte bir beden bolmak için bunu etmeli. Ýadyma geçen gepleşiklerimizin birinde bir ayet okanymyz ýadyma düşýär. Ol Vaaz kitabında 4. babynyň 12. ayetinde şeýle sözler var diýil. Yani birleşen 3 ýüp ansatlyk bilen üzülmez diýilip. Ve maşgalada hakykatdan erkek ve ayal bir-birine birleşmek için nämeler etmeli? Ýa-ki ýatlap geçen aýadyň gaty gowy aýatlar. O taýda 3 gezek biri bilen towlanan ýüp ansat üzülmez diýär. 3 gezek biri bilen towlanan bu ýüp bu maşgala gatnaşygy er ayal arasyndaky birleşmek suratlandyrylýar. Bu 3 ýüp biri bilen birleşen ýüp bu janda, tende, ruhta er bilen ayalyň birleşmegini göz öňünde tutulýar. Bu aýatlar barada has ýene de çuňur görüňler ederiz. Häzir soňky beren soragynda şeýle erkek bilen ayal biri bilen birleşmek üçin nähili hereketler, ýa-da birligi, bir beden bolmak üçin näme zatlar etmeli? Öz tarapyndan her haýsy näme zatlar etmeli? İlki bilen elbetde enejan olar ikisi de Hudaýa degişli bolsa, Hudaýyň çağlary bolsa, Rabbimiz İsa Mesih'e iman edip ýokardan doğulan bolsalar, onda olan durmuşunda, olan içinde, ikisinde de Hudaýyň ruhu bolar. Eger Hudaýyň ruhu bolan bolsa ikisinde de, ikisi de Hudaýa degişli bolsa, erde ayal da Hudaýyň çağlary bolsa, onda bu has yeňillik bilen olar birleşip ikisi bir beden bolup bilýärler. Eger olarda Hudaýyň ruhu bolmasa, onda bu mümkin däl. Men pikirimçe batyr biraz Hudaýyň çağlary bolsun, Hudaýyň çağlary bolmasyn, Hudaýa iman eden bolsun, iman etmedik bolsun. Olar belli bir derecede bilýärler birleşmegiň gerekligini. Ýani az birlik diýilýär-de. Az bir bolmak, maşgala, az bir bolan maşgala berk bolar. Emma bilmek bir zat, ýöne ýerine ýetirmek ýene bir zat bolýar. Hemişe ansat olmaya yerine yetirmeklik. Doğru aýdýaň enejan. Hudaýa iman etmeklik bu ähli zadyň çözgüdi bolmaýar. Hudaýa iman eden de, Hudaýa iman etmedik de bilelikte birleşmek üçin, bir beden bolmak üçin hereket etmeli. Men näme üçin Hudaýa iman etmeyen adamlar üçin bu mümkin däl diýen, sähä Hudaýa iman etmedik adamlar bilýän zatlaryny etmäge güýçleri ýok. Birleşmek diýmek, ayal bilen erkek biri bilen birleşmegi bu yeňil zat däl. Hatda iman edenlere de bu yeňil zat däl. Munda bizden talap edilýän zat kiçi göwnlülük, birleşmek üçin bizden talap edilýän zat Hudaýyň sözüne boyun bolmaklyk, bizden talap edilýän zat bilýän zatlarymyzy ýerine ýetirmeklik we Hudaýyň mukaddes ruhunyň güýjüne mätäçligimiz bar. Hudaýyň mukaddes ruhu bizim durmuşymyzda bolmasa, onda biz bilýän zatlarymyzy bize gerekligini bilip dursak hem onu yerine ýetirmege, kabul etmege güýjümiz bolmanlygy üçin biz onu edip bilmeýäs. Şonuň üçin başarmaýas bunu etmäni. Şonuň üçin iman edenler bu
Hudaýdan gelen bu güýjü kabul edip bilýärler eger isleseler. İman etmedikler bu güýjü tanamaýarlar. Rab İsa Mesihiň diri Rabligini bilmeýärler. Ona iman etmenden soň, onun ruhu olan içinde yaşamagandan soň, olar bu güýje eýede bolup bilmeýärler, bu güýjü sorap alyp bilmeýärler, kimden aljagyny hem bilmeýärler. Şoň üçin birligin gerekligini, agzy birligiň gerekligini ähli adamlar bilýär. Emma muny başarmaýarlar, muny edip bilmeýärler. Şoň üçin men şeýle diýdim. İkinciden etmeli zatlary. Ene atasyny taşlamaly. Ýa-ni birinji aýdyp geçen zadymyz. Ene atadan aýrylyp, ikisi de biri birine birleşmeli. Diňe bir ene atadanam däl, dogan garyndaşdan, dost ýarlardan, ýa-ni yaman endiklerden, günäli häsiýetlerden, umuman aýdan wagtynda gyzyklanýan zatlary, käbirleri maşynyny aýalyndan gowy görýän erkekler bar. Gece gündüz maşyny bilen meşgul bolýan adamlar bar. Ya da şaýseplerini, tillalaryny, ya da başga bir özüniň gyzyklanýan zatlaryny aýallar ärinden gowy görýärler. Käbir adamlar öýüni, jaýyny, puluny, ışkyna düşýärler. Aýaly bir nirde çağlar, bir nirde gala, gece, akşam, gündüz, umuman öýe gelmän işler, diňe puluň uğruna düşýärler. Ya aýallar gep gyýwady, ýene başga bir zady gowy görýärler. Ähli Käbir ýagdaýlarda erkeklerde gatykyan bolýar-da. Şu wagtda Türkmenistanda uly bir problema. Bu erkekleriň ýaňy içke köp köp ýakynlaşan, diňe ýakyn edýärler şo tarapa. Diňe içki bilen bütün ýaşaýşy baglanyş. Meniň aýdan zadym şo. Keypi sapa, içkemi hiç bir adam yeke içen däldir enejan. Yine de öz dost ýarlary, öz gowy gören, göwüni sygan adamlary şolar bilen bilelikde näme edýär? İçki içip bütün gecesini, bütün gündüzini serhoş bolup, şol öz başka adamlar bilen wagt geçirýär, welin aýaly bilen, çağlary bilen birleşjek bolmaýar. Şoň üçin eger adamda şol aýaly bilen bilelikde birleşmege, bir beden bolmaga päskelçilik berýän ähli keypi sapa bolsun, ähli gowy görýän zadyň bolsun, ähli gyzyklanýan, söýýän zadyň bolsun, baýlygyň bolsun ýa kimdir biri bolsun, tapawdy ýok. Ähli taşlamaly zady, taşlamaly. Diňe şondan soň sen aýalyň bilen birleşip, aýalyň bilen bir beden bolup, hakyky maşgalanyň lezzetini çıkarıp, bundan şatlanyp bagtly ýaşaýyşda ýaşap bilýän. İlki ädim taşlamaly. Kimiň näme taşlamalydygyny özü bilýändir. Ya da aýdylýandyr. Aýal ärine, är aýalyna aýdýar. Mysal üçin aýal ärini aýdýar. Eliňdäki kompýuteryňy bir goýsaň, ya da bütün gün kompýuteri gujaklap oturşyň ýaly bir meni gujaklap otursaň. Ya eliňdäki telefonuňy bir goýsaň, başga iş bilen meşgullansaň, başgalar gerek zat bilen meşgullansaň, mysal üçin özleri gowy bilýändir, nämeni aýalyndan ýa ärinden gowy görýänini. Ärde aýalyna bütün gece ejeň bilen gyýwat edýän, bütün gün ejeň, her gün diýen ýaly ejeňkine gidýän, bütün gün ýa plan doganyň bilen, joraň bilen gyýwat edýänçe, nahar bişirsen, kirimi ýuwsaň ya da meniň bilen wagt geçirsen, ärem aýalynyň umuman aýdan wagty är bilen aýal olaryň ünüsiniň ýüreginiň nirdeligine biri gowy bilýär. Eger şol zatlary kesip wagty biri-birine berse, hormaty biri-birine berse, gowy wagt geçirseler, bile iyi bişseler, bile gezseler, bilelikde dilek etseler Hudaýa, bilelikde Hudaýyň sözüni okasalar, bilelikde biri bilen wagt geçirseler, biri bilen yürek sırlaryny paýlaşsalar, onun deregine gidip ol jorasy bilen gyýwat edip, jorasy bilen sırryny paýlaşyp gelýär. Ärde gidip dosty bilen piýan bolup sırryny paýlaşyp gelýär. Emma är aýal bir ýere gelen wagty duşman ýaly oturýar. Beýle ýagdaýda hiç açan olar biri-birine ýakynlaşyp bilmeýär. Şonuň üçin er aýallyk gatnaşygyň daşyndaky olan ähli gatnaşyklary kesmeli.
birek bilen birleşmeli, birek bilen bir beden olmalı. Hudaýyň maksady şol. Eger şol zat bolup geçmese, onda hakyky bagtlylyk hiç kaçan bolmaz. Yine bir zat. Senden haýyş etjek bolan 1-nji Korintoslar 7-nji bab açsaň, şo taýda käbir aýatlar bar. Şol aýatlary birlikde okasak. 2. Korintoslar 7. bab 2. ayatdan 5. ayadaçenli sual okacak. Yöne ahlaksızlıktan saklanmak için her kişinin öz ayalı ve her ayalın öz eri bolsun. Er ayalına şeylik hem ayal erine mehribanlık borcunu berca etsin. Ayalın öz tenine ihtiyarı yoktur. Bu ihtiyar erininkidir. Ve şon ýaly erin de öz tenine ihtiyarı yoktur. Bu ihtiyar ayalınkidir. Diňe oraza ve doğa bilen meşgul bolor ýaly, ılalaşyga göre wagtlaýynça bolmasa, bir-birinizi er ayallyk hakyndan mahrum etmeň. Wagtlaýyn aýrylsaňyz da, şeytan nefsiňize buyurma bagatda sizi synaga salmaz ýaly ýene-de birleşin. Yine şu ayatlarda çuňur hakykatlar şu taýda bar. Ahlaksızlıktan saklanmak için her kişinin öz eri, öz ayalı bolsun. Birinizi er ayalına şeylek hem ayal erine mehribanlık borcunu berca etsin. Er ayallık borcunu biri üçün berca etmek hükman vaciptir. Eger men erlik borcumu yerine getirmeyen olsam, ayalım ayallık borcunu yerine getirmeyen olsa, onda bular biz nädip birleşip bilýäs. Nähili birimiz bilen birleşip bir beden bolup bilýäs. Bu mümkin däl. Olar elbette soňmaşgaladan daşarda gözleýäli mehribanlyk. Elbette ayal erinden mehribanlık görmese, ol daşardan gözler. Ayal eren ayalından mehribanlık görmese, maşgalanın daşından gözler. Neticede birine biwepalyk ederler ve olar birinden ayrılarlar. Ve maşgala bozulýar. Bu da Hudaýyň islegi däl. Hudaý ayrılışmağa karşı. Hudaý er ayalın nikahını bozmagyny islemeýär. Yine seret. Soňunda şeýle ayatlar var. Çuňur. Diňe oraza ve doğa bilen meşgul bolar ýaly ılalaşyga göre wagtlaýyn bolmasa birinizi er ayallyk hakyndan mahrum etmeň. Wagtlaýyn aýrylsaňyz da şeytan nefsiňize buyurma babatda sizi synaga salmaz ýaly ýene-de birleşin. Bu taýda gysga wagtlyk bir näçe günlük gürrüň edilýär. Oraza ve doğa eden wagtyňyzda birinizi er ayallyk borjundan, mehrinden, er ayallyk hakyndan ayrılan wagtyňyzda Huda ılalaşyga göre, olam ılalaşyga göre wagtlaýyn. Şeytan sizi synaga salmaz ýaly ýene-de birleşin. Diýmek näme? Fiziki taýdan hiç haçan erkek bilen ayal durmuş gurandan soň birini köp wagtlap taşlap gitmege haky ýokdur. Günäden saklanmaga olaryň güýji ýetmeýär. Şeytan olary ejizlän wagtynda laýtada da olar ýaş maşgala bolsa, şeytan olary synaga salar ve hükman biwepalyk birine biwepalyk ederler. Häzir bizim döwrümizde köp maşgalaların bozulýandygyny görýäs. Häzir bizim döwrümizde köp ýaş maşgalaların aýrylýandygyny, çağlaryň ýetim galýandygyny görýäs. Gynansak da bu şeýle. Nädip? Sebäbi näme üçin beýle bolýar? Sebäbi ayallar erlerini taşlap yat yurtlara işlemene gidýärler. Käbir ýerlerde erkekler ayallarını öýde taşlap özleri yat yurtlara işlemene gidýärler. Köpregem şeýle ýagdaýlar bolýar. Netijede näme?
aradan wagt geçe, 1 ay geçe, 2 ay geçe, 3 ay geçe, yıllar geçip gidiyor, bir neçe yıllar. Olar biri-birini er ayallık mehrinden, er ayallık borcundan mahrum ettiler. Men düşünýän, köplenç maddi kıyınçılıklar neticesinde olar şeyle çözgüde gelýärler. İşsizlik, yoksuzluk neticesinde. Emma näçe uzun wagt ara düşdügiçe olaryň biri-birinden daşlaşmagy yeňilleşip barýar. Birleşdirmeýär. Biri-birinden daşlaşıp barýar. Sonra da bir näçe ýyllap daşary ýurtlarda işläp, pul gazanyp, emma olar iň wajyp bolan maşgala birligini, maşgalasyny ýitirýärler. Sebebi şeýle zatlar. Onda olaryň gazancyndan Gazancı däme. Ýitiren ikän bolýar. Elbette. Seret özümüz gözümüz bilen görýän zadymız, kulagymyz bilen eşidýän zadymız. Pul gazanjak, mal mülk gazanjak diýip ýat ýurtlara gidýärler. Netijede köp ýyllar biri-birini görmeýär. Erkek ayalyna, ayalam ärine biwepalyk etdi diýen myş-myşy habarlar olaryň kulagyna ýetýär. Olaryň kulagyna bu habar ýetenden soň er ayalyna, ayal ärine gyzyp başlaýar. Netijede olar biri-biri bilen uruşýarlar, biwepalyk etdi diýip aýrylyşýarlar. Pul tapdylar, mal tapdylar, mülk tapdylar, öý edindiler, maşin aldylar. Emma ähli zatdan gymmatly bolan maşgala ojagyny, maşgala birligini, söýen ýaryny ýitirdiler. Onda gazanan zatlaryň bilen, puluň, jaýyň, öýüň, ähli gazanan baýlygyň bilen söýen ýarym bölegin, maşgalaň, çağlaryň ejesi, senin ayalyň, sana gymmatly bolan zat bilen gazanan maddi, puluň we baýlygyň ikisini terezide goýup gör. Bir zat gazanjak diýip wajyp bolan zady ýitirýän. Ýene üstesine çağlaryňa, çağlara wagtynda mähir berip bilmeýän, çağla öz çağlaryňa özüň ýat bolýan. Netijede bir topar özüň üçin kynçylyklara özüňi getirip kynçylyklara düşürýän we gazanan zadyň ne tagamy, ne lezzeti, ne gymmatlylygy bolar. Şonuň üçin kynansak da ýaş maşgalalar muny edýärler, muny etmese gowalar. Ayal ärini, ärem ayalyny mehribanlyk, er ayallyk borjundan, er ayallyk ýakynlygyndan, söýgüsünden, fizik taýdan bile bolmak lezzetten biri-birini mahrum etmese bu gowulýar. Doğru. Edil şu ayada esaslananımızda oraza ve doğa bilen meşgul bolar ýaly ılalaşyga göre wagtlaýynça bolmasa bir-birinizi er ayallyk hakkından mahrum etmeň. Wagtlaýyn aýrylsaňyz da şeytan nefsinize buyurma wagtda sizi synaga salmaz ýaly ýene-de birleşin. Atı, çuňur zatlar. Seret ýene-de şota bir ayet bar. Yani Kanun Taglymaty kitabında Köne Ähde 24-nji babyň 5-nji aýatynda. Ol ayatda şeýle Musa tarapyndan kanun berilýär. Täze öýlenen erkekler yurdun üstüne düşman çozanda da uruşa gitmeli däl diýen kanun bar. Bir ýyllap täze öýlenen yigit uruşa gitmeli däl, ayalyny taşlap. Näme üçin? Ayalı bilen täze durmuş Kur'an bu bizde bal ayı diýip diňe bir ay aýdýarlar da. Olarda bal ýyly bolupdyr ýewreýlerde. Häzirim bu bar. Täze öýlenen erkek bir ýyllap uruşa da gitmeýär. Näme üçin? Sebäbi olar birleşsin. Bilelikde ýaşlyk wagtyny, döwrüni, er ayallyk lezzetini, bilelikde lezzetini görsünler ve biri-birine birleşsin, ikisi bir beden olsun.
biri-birinin en gowy ýylyny bilelikde geçirsin diýip uruşa da gitmege mümkinçilik bermeýärler. Bizim döwrümizde gözüňe getirip gör, nähili yeňillik bilen ayal ärini, är ayalyny mehribanlykdan, söýgüden mahrum edýärler. Aňsatlyk bilen. Netijede çağlar yetim galýar, maşgalalara bozulýar. Meni gynandyrýan zat, enejan, her bir halkyň, her bir milletiň, her bir ýurdun güýji yaragda, pulda, goşun güýjünde däl. Her bir ýurdun, her bir milletiň güýji berk maşgalalarda. Eger maşgalalar dargayan olsa, maşgalalar bir bolmayan olsa, maşgalalarda birlik bolmayan olsa, şol halkın, şol ýurdun güýji ýokdur. Gelecek nesil ayrılışmağın, yetim çağaların, yeke ayalların, yeke erlerin, bozulan maşgalaların sağını gün-günden artayan olsa, bizim yurdumuzun, halkımızın, geleceğimizin gün-günden ecizlep barýas. Bu da Hudaýyň islegi däl. Hudaý birlik isleýär. Hudaý erkek bilen ayalyň birleşmegini, olaryň bir beden bolmagyny isleýär. Ine Hudaýyň bizi maşgaly baradaky erk islegi şundan ibaratdyr. Sen